Eý jemaat! Pygamberimiziň bir mübärek sözi bar. Min afzalil amel idhalus sururi alel mu'min hadisun sahih. Rawahul Beýheki we gaýruhu. Parz namazlardan soňra behterin amal, behterin ybadat bir musulman doganyň begendirmek. Eý jemaat, dini yslamda şu gürrüň bar. Zenanaň adamsy, dogany, ahunjan, mollajan, sofyjan, beýleki, Hudaý üçin şu musulman doganym men begendireýin diýip barsaň, parz namazlardan soňram behterin ybadat etdigiň-dä. Ijtimaýy ýaşamak diýip şuňa aýdylýar. Howsalaň barmy sen diýmesizlik? Ýagny şo musulman doganyň ýüregini açsaň, Hudaý saňa padaş berýär. Dünýäňde-de nur berýär. Işte ahyret bar, kyýamat, hakykat ýaşaýyş kyýamatda-da, bu dünýä ki mukaddeme ahyretden çürim. Şumal hemmämiz mukaddemede gezipdir. İşte kyýamat asl zindigi kyýamatda bar. Şo kyýamatyňa padaş da şo. Bir musulman doganyň begendireýin diýmek.